بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hudaý tebarek ve Teala tutyan ruzalamyzy we jemiýen ibadatlarymyzy öz dergahynda kabul etsin. Taat we ibadet etmekligimizi Ramazan aýdan pay almaklygymyzy Hudaý tebarek ve Teala hemmemize nasip etsin. Adam kişikke ilim talep etmekliginiň hakynda şoň hakynda bir meýdan bir az wagt size bir näçe gurrun aýdyp eşitdirjek. Arani ansi ma ta'allamtu fil kibari wa lastu binasin ma ta'allamtu fis sigari. وما العلم إلا بالتعلم في الصبا وما الحلم إلا بالتحلم في الكبر ولو خلق القلب المعلم في السبا لأصبح فيه العلم كالنقش على الحجر وما العلم بعد الشيب إلا تعسف إذا كل قلب المرء والسمع والبصر وما المرء إلا اثنان عقل ومنطق فمن فاته هذا وهذا فقد دمر. Bir şiir Arapça manatı şeyden. Arani ensi ma ta'allamtu fil kibari. Ululamda kän zady unutmak ýagdaýda özümi görýän. Ululamda kän zady unutýan, ýalymdan çykyrýan. Walastu binasin ma ta'allamtu fis sigari. Ýöne kiçi ýagdaýymda kiçikkem öwrenen zadymy ýalymdan çykaramak. وَمَا الْعِلْمُ إِلَّا بِالتَّعَلُّمِ فِي الصَّبَا. Adam kiçi ýagdaýynda kişijikke ýaşy 20-30 arasynda ondan kişijikke şonnaky öwrenen zady zähmet çekip öwrenen zady ilm şonna hasyl etseň bolýar. وَمَا الْحَلْمُ إِلَّا بِالتَّحَلُّمِ فِي الْكِبَرِ. Qaharny ýutmaklyk ol fagat adam ulukon ýagdaýda özüne kän gep aýdylsa, töhmetde vurulsa, kynçylyk çekse, onda da özüne zor berip gep çekmekligini öwrenmek bilen, şoňa onus vermek bilen tahallum, halim bolmak tapylýar. وَلَوْ فُلِقَ قَلْبُ الْمُعَلَّمِ فِي الصَّبَا لأصبح فيه العلم كالنقش على الحجر. Eger bir däne öwrenýän adamyň kişilikde galbyny aslasa, öwrenýän adam kişijik ýagdaýynda 4-5 ondan beýlekde 30-a barýança, 40-a barýança şonna galbynyň ýüregi aslasa, ilim şonna eýni daşa ýazylan ýanak boljak. وَمَا الْعِلْمُ بَعْدَ الشِّيبِ إِلَّا تَعَسُّفْ. Garrylykdan sonra ilim bir uğry ýok. Zehinne galyna gaýtylap durmaklygy lazım. İza kelle qalbul mer'i was-sem'u wal-basar. Şon delil onna adamyň ýüregi, adamyň gulagy, adamyň gözi onna gawy işlemeýän. وَمَا الْمَرْءُ إِلَّا اِثْنَانِ عَقْلٌ وَمَنْطِقٌ. Adam şahsiyet berýän, adamlygyny sabit etýän aklu, mentik, aklı bolmaly. Ýene-de keplemen uğrunu bilmeli. Mentik diýeni alet-i kanuniye. Her kim on muraat etse dili hatadan galya dip ulama-i mentik aýtýarlar. فَمَنْ فَاتَهُ هَذَا وَهَذَا فَقَدْ دَمَرَ. Emma bir adamyň akly gitse, ol gepleýän kefinne bir kanunly bilen keplemese, ol adam hiç bir özüne şahsiyet tapyp başarmaýar. Bi aýtýarlaryňyzdan hedef ilmi öz jawalyňyzdy talep ediň. Garrylykda şu ewünçäki jawalykdaky ilmiňizden haýyrlanmaly. Garrylara ihtiram goýmaly. Olaň tejribesinden istifade etmeli.
Biz bu aytýan gurrumyzdan fakat hüwätlendirmeden çürüýüm. Jawallara, keşwat, näme öwrenjek bolsalar öwrensinler. Dini, dünyevi her näme bolsun öwrenjek bolsalar şuwat öwrensinler. Hudaý tebarek we taala hemmemize tawfik we izzet bersin. Wa ahiru dawana enelhamdülillahi rabbil alamin.